Covid-19 bilen bagly ýagdaýlar Mary welaýatyny agyrlaşýar, Lewapda kadalaşýar, Aşgabatda ölüm sanlary aşaklaýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman tenagaty ministrligine keçeşmesi Mary welaýatyna Covid-19 bilen bagly ýagdaýlaryň agyrlaşýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda Covid-19 ýokaşan näsagyň ýokdugyny aýdyp gelýär. Murgaw etrawyna bir lukman koronavirusdan aradan çykdy. Ol bir aýlap öýde galdy. Soňra işe çykdy. Ýöne aradan biraz wagt geçenden soň onuň ýagdaýy ýaramazlaşdy we şondan soň aradan çykdy. Ol 55 ýaşlarynda diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 awgustda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatyň ýokunç keselleri hastahanasy koronavirus alamatlary bilen aradan çykan adamlaryň jesetlerini olaryň dogan garyndaşlaryna gowşurman saklaýar. Ýöne munyň üçin para beren adamlar hiç ýyly päsgelçiliksiz jesetleri kabul edip alýarlar we olary däp desturlara görä jaýlaýarlar. 75 ýaşly başga bir aýal aradan çykdy. Ol şäheriň ýaşaýjysy. Şäheriň eteginde ýerleşýän Gökçede ýaşaýardy. Onuň maşgalasy guruply. Ol ilki özüniň keselhanadan alınıp gidilmek üçin dogan garyndaşlaryna jaň etdi. Dogan garyndaşlar gelýänçe ol aradan çykdy. Onuň jesedini bermek islemediler. Ondan dogan garyndaşlary pul төлediler we jesedi aldylar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä degişli adamlara para berip jesetleri kabul etmäge we olary jaýlamak üçin ähli adatlary berjaý etmäge ruhsat berilýär. Şol aýal jaýlanany ähli däp desturlar berjaý edildi. Hiç kim päsgelçilik döretmedi diýip habarçy aýtdy. Olmady ýagdaýy pes başga bir maşgalanyň agzasy aradan çykanyny deň mümkinçiliklere ýol berilmänligini gurrun berdi. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary keselhanalarda koronavirus alamatlary bilen aradan çykan adamlaryň jesetleriniň keselhanalardan göne goramçylyklara äkidilýänlikleri, jesetlerin howaslarlaryna gowşurulmaýanlygy barada habar beripdi. Galybertede habarçy şu günler Marada 1990-1992 ýyllar aralygynda doglan raýatlary virusa garşy bir sanjym edilýänligini, ýöne maşgala lukmanlarynyň bu sanjym marada giňişleýin düşündürüş berip bilmeýänliklerini, diňe onuň dümewe garşydygyny aýdyp çäklenýänliklerini habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman tenagaty ministrligine keçeşmesi Aşgabatda koronavirus bilen bagly ölümleriň 25-26 ýylda paýtagtda iň ýokary derejä ýetenligini, 6 awgustdan bäri ölüm sanlarynyň aşaklaýanlygyny habar berdi. 10 awgustda Azatlygyň Lewapdaky çeşmeleri ýurdun gündogoruna girdilen petikleme çäreleriniň keseliň ýaýramagynyň öňüni almakda oňy netije berenligini habar berdiler. Şunyň hasabyna kesellen adamlaryň sany ören az, ýöne testler geçirilýär diýip bir çeşme Azatlyk radiosyna anonim şertlerde beren maglumatyny aýtdy. Şeýle ol Lewapda rastlaşylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy döwlet gullugynyň 11-14 awgust aralygynda Türkmenabadyň köp ugurly hastahanasyna ýörüýti iş geçirmegi planlaşdyrýanlygyny. Munyň ýaly 15 awgustdan başlap hastahananyň terapiýa we hirurgiýa bölümleriniň hassa kabul edip başlamagy gödeňine tutýanlygyny habar berdi. Terapiýa we hirurgiýa näsaglary kän, ýöne olaryň häzirki wagtda hastahanada ýatyp bejergi almaklaryna mümkinçilik ýokdy. 15 awgustdan başlap köp ugurly hastahana näsaglary kabul edip başlar diýip Çeşme Türkmenabatdan habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 7 awgustda Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus we bu guramanyň Ýewropa ýurtlary boýunça sewit direktori Hans Kluge bilen video duşuşuk geçirdi. Bu barada TDH habar verdi. Duşuşukdan soň Kluge özüniň Twitter hasabyna paýlaşan maglumatyna Türkmenistanyň Covid-19 synagy negativ netije görkezen pneumoniýa wakalarynyň artmagyny Saglyk Guramasynyň çynlygy alada bildirenligini we Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň toporuna ýurt içinde Covid-19 testlerinden garaşsyz nusgalmagy we olaryň ýurdun daşyna guramanyň laboratoriýalaryna äkidilmegine ruhsat berilmegini soranlygyny ma'lum etdi. Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň bilermenler toporunyň Türkmenistana barmagy geçen sapar 2,5 aýdan gowrak wagt aldy. Guramanyň Türkmenistanyň garaşsyz test nuskalaryny almak işleriniň nähili şertlerde amala aşyryljagy häzirlikçe aýdyň näl. Prezident Berdimuhammedow Ghebreyesus bilen geçiren duşuşugyny täze görnüşli ýokunjyň ýüze çykmagynyň sebäpleri häzirçe dolu çözülmedik mesele bolup durýar diýdi. Bu aralykda Başanyň döwlet departamenti 7 awgustda
Öz raýatlar üçin çap eden täze syýasat duýduruşyny Amerikan raýatlaryna COVID-19 sebäpli Türkmenistana sapar etmezligi maslahat berdi. Türkmenistana täze okuw ýylyna taýýarlyk görýän maşgalalar keselçilik we yaramazlygyny galýan ykdysady şertler sebäpli dürli aladalar başdan geçirýär. 7 awgustda Azatlyk radiosynyň habarçysy hökümetiň 25 awgustdan başlap mektep bazarlaryny açmagy, şeýle-de olarda çağalaryň okuw eşiklerini depter, galam we ruçka ýaly okuw esbaplaryny satmagy ýoly goýjakdygyny aýdylýandygyny, marada adamlaryň täze okuw ýylyna taýýarlyk görýändigini habar berdi. Ýöne keselçilik we pulsuzluk ýene atalary aljyraňy ýagdaýa salýar. Ene atalar näme etjeklerini bilmeýärler. Bir tarapdan tozonju atly kesel bar diýip ene atalar çağalaryny toý we ýas üýşmelerinden gorap ýör. Beýleki tarapdan olaryň ellerine pul ýok diýip habarçy habar berdi. Türkmenistanyň Saglyk Ministrligi koronavirus pandemiýasynyň fonuny ilata tozondan goramagy maslahat berip gelýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýüze çykan ykdysady kynçylyklar we ýurtdaky ýowuz durmuş şertleri sebäpli köp sanly eje kaka çağalaryny olaryň ene mamalaryna tapşyryp eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykdy. Olaryň çağalaryna ene mamalar seredýär. Olaryň arasyna okuw eşik satyn almak üçin çağalaryň eje kakalaryna jaň edýän we pul soraýan adamlar bar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde daşary ýurda giden Türkmenistanly eje kakalar öz çağalaryna dogan garyndaşlaryna keseliň ýoklaşmagyndan howatyr edýär. We ene mamalar bilen habarlaşyp çağalary okuwa uğratmadlygy tapşyrýarlar. Ene mamalara kyn bolýar. Olar çağalar okuwa üstde kim görmeýärler diýip habarçy ençeme marly maşgalanyň başdan geçirýän ýagdaýlaryna salgylanyp habar berdi. Beýleki tarapdan habarçy bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi eklenç üçin daşary ýurtlara giden dogan garyndaşlarynyň maddi kynçylyklary sebäp bolýanyny gurrun berdi. Daşary ýurtlarda da karantin sebäpli köp işler ýapyk diýerler. Daşary ýurtlarda işleýän eje kakalaryň çağalaryny ugrutmagy pullary ýok. Şol sebäpden adamlar näme etjeklerini, nireden pul aljaklaryny bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady çökkünligi açaçan boyun almaýar. Ýurtda giň ýaýran işsizlik sebäpli daşary ýurtlara giden Türkmenistanlar izi galan howsarlaryna, dogan garyndaşlaryna we bala çağalaryna maddi kömegini ýetirip bilmeýän wagty ýurt içindäki işsiz hojalyklaryň keselçiligiň we pulsuzlygyň derdinden kötenýär. Hiç ýerde işlemeýän hojalyklaryň näme etjeklerini bilmeýärler diýip habarçy habar berýär. Ýurt içinde dowam edýän agyr şertlerden çykalygy gözleýän, soraglaryna jogap tapmak üçin çydalaşýan hojalyklar täze okuw ýylyny, çağalaryny, köne eşiklerini, tapan tuponlaryny geýdirmegi planlaşdyrýarlar. Ýöne köwüşüni ämetmeli. Ortaça köwüş dukanlarda 300-400 manat aralygynda bahalanýar. Indi dukanlar depteri, ruçka galamy kardyna ýazyp bermeýär diýip bir marly ýaşaýjy anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Olardan daşgary ýurtda adamlara köpçülik ýerlerine maska giýmek talaby giridildi. Okuw başlanyny her 2 sagatdan okuwçylar maskalaryny çalışmaly bolarlar. Maskada mugut berilmeýär diýip bir magary fişgary anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Maskalaryň arzany 5 manat, her çağı üçin adından 3 maska gerek diýip habarçy bellädi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi täze okuw ýylyny global pandemiýa döwründe orta mektepleriň meýilleşdirýän iş tertibi barada hiç zat aýtmaýar. Mundan ozal 4 awgustda Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçysy bilim we terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerine salgylanyp öňümizdäki okuw ýylyny vilayatyň çäginde mekteplerde sapaklary online tertibe geçirmegiň gödeňinde tutulýanlygyny habar berdi. Türkmenistanda koronavirus aladalarının fonunda transport çäklendirmeleri dowam edýän mahaly vilayetlerden Aşgabat we ýurdun beýleki sebitlerine gidip işleýän raýatlar dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Mardan Aşgabat'a gitmek isleýän raýatlardan ençeme kepilnama talap edilýär. Lewapda raýatlar paýtagta we Balkana gitmek üçin bir kanun hemde howply ýollary saýlap almaga mejbur bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz iki habarçysy Mardan ve Lewapdan habar berýär.
Mari vilayatynyň ýaşaýjylary Ulag arkaly Aşgabat we beýleki vilayatlary gidip bilmeýärler. Uçar arkaly gitmek isleýän raýatlardan bolsa kepilnamalar talap edilýär. Bu kepilnamalaryň birini değişli saglyk öýünden, beýlekisini yerli sanstansiýadan almaly. Üçüncü kepilnamany bolsa başga vilayatlardaky işleýän ýerinden alyp, uçjak günüň aeroportyň işgärlerine tapşyrmaly. Bu kepilnamalar bolmasa raýatlar uçup bilmeýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 10 awgustda gürrüň berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda hiç bir COVID-19 näsagynyň resmi hasaba alınmandygyny aýdýan bolsa-da, iýun aýynyň ahirinden başlap ençeme çäklendirmeleri girizdi. Şol sanda vilayatlaryň arasyndaky ulug gatnawyny çäklendirdi. Habarçy ýurdun beýleki sebitlerine gitmek üçin talap edilýän kepilnamalaryň 3 günlük güýjüniň bardygyny aýdyp, raýatlaryň olaryň ählisini bu wagt möhletiniň dowamında alyp yetişmeýändigini belleýär. Ençeme adamyň işleýän ýeri Aşgabatda bolan sebäpli olar iş ýerlerinden kepilnamany alyp bilmeýärler. Adamlar beýleki kepilnamalary vilayatda alyp bilersi ýöne iş ýerimizden nädip almaly? İş ýerimiz Aşgabatda. Ol ýere gidip bilsek size ýalbaryp durardykmy? Kepilnamany poçta arkaly iýerseler 3 günne gelip yetişmez diýip aýdýarlar. Aeroportyň kasasyndaky işgärler ýaşuly bize gelen buyruk şunuň ýaly diýip jogap berýärler diýip kepilnamalary almakda kynçylyk çekýän marlylaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Üstesine de raýatlar saglyk kepilnamasyny almak üçin vilayatyň saglyk öýleriniň öňünde de uly nowatlary durmaly bolýarlar. Habarçy bu ýerde her gün onlarça adamyň nowata durýandygyny aýdýar. Marda raýatlar talap edilýän bu kepilnamalary öz wagtynda alyp bilmeýän mahaly Lewaplylar Aşgabada we Balkana gitmek üçin bekanun hemde howply ýollary saýlap almaly bolýarlar. Enatalar çağalaryny taşlap gazanç gözleginde transportyň häzirki hereket edýän şertlerinde sapar etmäge mejbur bolýarlar. Olaryň ýurdun beýleki sebitlerinde resmi işleri ýok. Olar Türkmenabad Aşgabat aralygyndaky otlullaryň ýapyk ýük daşaýan wagonlarynda paýtagta gidýärler. Olar bu gatnaw üçin maşiniste 1000 manat töleýärler. Käbir adamlar konteynerleri daşaýan ulaglarda gidip ömrüni howp astyna goýarlar. Olar munyň üçin 800 manat töleýärler. Raýatlar tutulsa olara 10.000 manat jerime salynýar diýip Lewaply habarçy 10 awgustda gürrüň berdi. Habarçy raýatlaryň transportyň bu usulyny saýlap almagyna karantin çäklendirmeleriniň şeýlede ykdysady kynçylyklar bilen bagly maşgallaryň güzöran eklenjiniň hasta agyrlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýar. Vilayatda bir karantin düzgünleri girdilen bolsa-da işsiz galan maşgallara döwlet tarapyndan ne maddi ne de adyk kömegi berilýär. Bu ýagdaý gün güzörany öň hem ýeňil bolmadyk maşgallaryň gününi hasta agyrlaşdyrdy. Üstesine de adyk derman we nagt pul gytçylygy dowam edýär diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Lewap we Mary vilayat häkimliklerinden şeýlede Mary aeroportundan kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar koronavirus pandemiýasynyň fonunda ýurtda işgärleriň sanynyň azaldylýandygy ýa-da işinden boşadylýandygy şeýlede töleksiz ruhsada iýerilýändigi barada habarlaryň ýa-da gabat geldi.